Hacıyn ya Halipa Nur Muhammed Meretifin şagirdlerinden bir aýdyp duran bolsa, haýsy aýdyp duran bolsa sen ýaýdan ardyň ýanyna barmana. Onu soralardan başlaýar ilki aýdymdan başlaýar. Tapaw diýär. Bolýany soralardan başlaýar. Sana ilkinji berjek soragym. Sunmat ýoluny Halipaň kim? Hacı Almanmedov, Nur Muhammed Meredov. Ya ikisi. İkisinem geçiripdim. O dinledim. Çıkamda da yani barınca bilen, Hacı bilen şu Nurcan'ın yanına çıkardılar da toyda. Biz hep toyda vururdu. Sana varan bu konuda şeyler akbar sorag da. Hacı Almanmedov'un hem Halipa Nur Muhammed Meredov'un hem tuğrama şagirdleri köp da. O toylarda da hatta tuğrama o ussat şagirdleri var. Meselem diýerler, sen bir toýa barmaly bolsaň, gutlagy. O toýa baranda da Hacıyn ya Halipa Nur Muhammed Meredifin şagirdlerinden bir aýdyp duran bolsa, senem baryp toý ýeri şoň bilen bile durup aýtdysa. Haýsy aýdyp duran bolsa sen ýaýdan ardyň ýanyna barmana. Ay, hiç senem ýaýdan. Ýaýdan. Kanaşyn bar. Hacı Halipaň adyň öýre bolsa. Bir ýaýdan nime ýöne edil. Galan oýnan okda. Doğru.